Salowmaleýkim. Waleýkim. E, şu bahasyny bilip beräý-de. Me. Arzan eken-aý bunlar. Bara ugrasana arzan eken-aý men. Seni oňarypdyrlar her taýda goýup. Bara ugur. Ýok boldy. Hey, bäri dur muňa gözläp ýörün. Äý, Çary, bar seň bilen gürleşilýän däldir ugra. Sokanyň bardyr öňki gezek. Bu gezek has gowy täzelik bilen geldim. Näme täzelik gowy, näme to? Jigiň bar-a. Oba basdykmy? Hawa. Men sen gürleşýär, o. He, ikisi gezýärmikä? Aý dagy näme gurjakga oýnamaz ajalar o. Aý Çary. Bu gezek ilk haçan. Al gören hany. Ýowaý. Hakyt. Gürleşip otyr Çary. Gördüň dämi men oýun edemok gowda. Bolly bolly şep sag bol. Hana gelin. Ine buň edýän zady. Kakyňa saň bul gurnap berýär. Bulam bärde gyzlar bilen gürleşen bolup, menejerler bilen. Çaý, kofe beren bolup, stolowoý äkidip şeýdip gezip ýör. Eýle beýle kafelere zada äkidip bara. Goýaw Perhat. Bärik gel. Süýt bärik. Ana gelin. Size muňa magazin açyp beriň. Bulam gyzjagazlar bilen muň içinde eýläk beýläk ýaýnap ýör-de. Siziň arkaňyz bilen pully syran bolup gyzlar ony muny. Menem ine bärde garyş edýän. Seň gaýynagaň bolup gelin. Bolýar. Sen gyz bilen gürleşesiň gelýär, hä? Men saňa näçe aýtdym inim? Men gürleşme gyzlar bilen diýýän näme o saňa? Diýen edenak. Kim o gyz? Aý, menejer bar Jemal diýip, şoň bilen ýalpyl-ýulpyl bilen gezişip ýörler. Asyl sen Jemal bilen gürleşesiň Gol gelýär, tutuşyp hä? gezip ýör, ikisi bolýar. Allah, men allarmy, men Asyl sen gaýynagasy Jemal bolup. bilen gürleşesiň gelýär, hä? Işdeşiň, hä? Ikisiniň-ä gümüni çekýäň, ýerine-de özüňiz geçýänsiňiz gaýynagasy. Sag bol gelin. Kakaňyza-da özüm düşündirip aýdyn. Bolýar. Jikme-jik aýdar. Hä, nä bilersiň. Aýdar. Täjiriň başlygy özümdirin, hemmesi bilsin-aý. Çary getir baryny. Hawa, şudur indi. Hawa, ine gelinmaýyň özi aýtdy. Sag bol gelinmaý. Bolýa. Ynamyňyzy ödä. Işläber onda sen. Agam diýip ýörün saňa. Agam diýmeli däl eken. Indi bilersiň agaňy. Agaň indi ýöne-möne aga däl bi, başlyk aga indi bi. Düşündiňmi? Ýöne-möne aga däl aga, başlyk aga diýiň maňa.